Türkmenistanda ýokunç keseller bilen kesellän raýatlary hakyky diagnozyň goýulmaýandygyny Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Lukmanlar we ýaşaýjylar ýurtda ýokunç kesel bilen kesellän raýatlara diagnoz goýmagyň gadagandygyny, şol sebäpli statistikanyň hem ýokdugyny aýdýarlar. Ýokunç kesellerine uçuran raýatlara, şol sanda çağalara köplenç dem alyş ýollaryna ýiti näsadlyk diýen diagnoz goýulýar diýip, bu barada soňky hepdelerde aşgabatly lukmanlaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçy 5 iýulda gurrun berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy bu barada ýakyna öz tanşynyň başdan geçiren ýagdaýyny mysal getirip sözüni şeýle dowam etdirdi. Meniň tanşymyň 2 ýaşyndaky çagasy syrkawlady. Tanşymyň häzirki wagt işlemeýän ýöne Sowet döwründe lukman olup işlän gaýny çaganyň gyzamy keseli bilen kesellendigi barada diagnoz goýdy we oňa hastalygyň başynda dogry saglyk bejergisini berdi. Şondan soň onuň saglygy gysga wagtda gowulaşdy. Ýöne şol döwür tanşym çagasyna saglyk öýüne alyp gidende oňa pediatr dem alyş ýollaryna ýiti näsadlyk diýen diagnozy goýýar. Tanşym lukmana gaýnynyň çaga gyzamy kesel bilen kesellendigi barada diagnoz goýandygyny aýdýar. Lukman hawa şeýle bolmagy mümkin diýip jogap berýär. Ýöne çaganyň resmi namasyna diagnozy ütgetmän onuň dem alyş ýollaryna ýiti näsadlykdan ejir çekýändigini ýazýar diýip habarçy 5 iýulda gurrun berdi. Adatlyk radiosunda gurrun edilýän lukmanlar, ýaşaýjylar we saglyk öýü barada dolu maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Habarçy munyň soňky hepdelerde duş gelen şuňa meňdeş ençeme wakalarynyň diňe birdigini hem belläp, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli özü bilen anonim şertde söhbetdeş olan aşgabatly lukmanlaryň ençemesiniň sözlerini getirýär. Soňky 3 ýyldan bäri maý aýyndan tä Tomuz faslynyň ahyrına çenli şäherdäki çagalaryň aglabasy gyzamy keseline uçuraýar. Sentýabr aýyndan bolsa hepatit ýagny sary getirme keseli artýar. Şu günler çağalaryň aglabasy gyzamy keselinden ejir çekýär diýip habarçy aşgabatly lukmanyň sözüni getirdi. Adatlyk radiosynyň ýokurda gurrun edilen ýagdaýlary Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senaty ministrligine tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek synanşyklary netije bermedi.